Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Musulman doganlarymyz Celal Qari diýilýän kişini dinlesek bolýarmy, dini dogry öwredýärmi diýip soraýarlar. Musulman doganlar bu kişi hak bilen batyl bulaşdyryp ýören bidgatçy, tarikatçy sopalardandyr. Bu kişi köplençe edep ahlak ýaly meselede gurlaya we arasynda bidgatçy sopalaryň gurrunly düşünjesini goşup goýberýär. Onsoň din ilmi ýok adamlar ähli sünnet akidesini dogry dürüst bilmeýän musulman doganlarymyz dogrusyny egrisini saýgaryp bilenok. Diýen we edýän ýalňyş işlerine misal bersek, tawhid barada düşündirmeýär, şirk barada düşündirmeýär. Hakyky ahun alim adamyň musulman doganlar halka birinji öwretmeli we düşündirmeli zady tawhiddir. Çünki tawhid ähli peýgamberleriň ümmetlerine ilkinji öwreden zadydyr we dinne iň möhüm zat tawhiddir. Emma bu adamyň tawhid barada gurlap oturany ýa-da tawhidin tersi bolan şirk barada gurlap oturany aňsat eşitmersiňiz. Diňe pirler ay ol hekaýa bulgurryň diýipdirmişde, edipdirmişde diýip şoňa beňzeşdiňe hekaýalardan kän gurlaýar. Tawhida yeterli derecede ähmiýet bermeýär, tawhid barada düşündirmeýär. Bidgatlar barada we bidgatçylar barada düşündirmeýär. Sebäbi özüm şol bidgatçylaryň jemaatynyň. Şol sebäpli musulman doganlar bidgatlar barada gurlameýär. Diňe umumyrak ähli musulmanyň kabul edýän meseleler barada gurrun edýär. Bir kişiniň musulman doganlar peýgamberimizi gowgorýan çyn bolsa, peýgamberimiziň sallallahu aleyhi we sellemiň ýoluny ýoýup üýtgedip dine täzat goşup ýörenlerim halka tanatmalylar. Dini ýoýanlara razy bolmaly däldir. Mysal üçin Türkmen sahraly bidgatçy ahunlar mevlid barada halka azlaşdyryp 4 çarýarlar mevlid belläpdir, 4 mezhep imamlarymyz mevlid belläpdir diýip ýalan asly esasy bolmaýan zatlary gurrun berýärler. Emma bu Celal Qari özü mevlid barada sahabalar wagtynda ýoklugyny aýdyp dur, sahabalaryň döwründe mevlidin ýoklugyny kabul edýär. Emma sahabalar mevlid belläpdir diýip goýuklap ýören teňli barada agzyny açyp bilenok. Beter tagfirim diýip elini okşap ýör. Başga bidgatlar meselesinde de şeýle. Peýgamberimize sahabalara yalan ýön kapdurulan ýerde bir musulmanyň dym durmagy bolmaýar. Her näçe ýigrenselerem, at taksalarem, näme diýselerim musulman kişi dogrusyny aýtmalylar. Beýat meselesini ýalňyş düşündirýär. Beýat ýani musulman döwlet ýolbaşça kasam berýärler, musulmanlar şoňa beýat diýilýär. Şonu ýalňyş düşündirýär. Musulmanlaryň 4 çarýarlara beren beýatyny ýalňyş düşündirip gol bermek diýip goýa, pirlere berilýän gol bermek bilen şol ikisi bir zat ýalagy diýip ýalňyş düşündirýär. Plan müň salawat diýip sünnetde ýok şekilde san berip salawat öwredýär. Mysal üçin 300 näçe, 1300 näçe diýip şeýdip şunça günlük şunça salawat aýtmaly diýip san goýýar. Indi ilim ýok musulman doganlarymyz düşünmeýär-de. Şeriat bir zada san goýmadyk bolsa, hiç kimiň hak ýok şoňa san goýmaga. Senine plança et, sen plança müňe şunu et diýmäge hiç kimiň hak ýok. Diýjek bolsaň näçe salawat aýdyp bilsen aýtdy. Eger peýgamberimiz sünnetde san goýup öwreden ýer bar bolsa, sen hem san goýup öwret. Peýgamberimiz şeý diýipdirdi, özüňden däl. Emma ondan bärde delil ýok bolsa, aýna günne plança müňe aýtmaly, plança müňe bunu etmeli diýip näme musulman doganlar özüňçe san goýmak, san goşmak bolmaýar. Emma bul şonu edýär. Pirler diýipdir, plança müň salawat, näçe müň salawat diýip arasynda şeý diýip özünden goşuşdurýarlar musulman doganlar. Asly esasy bolmaýan hekaýeler gurrun berýär. Üfläp gözüne sürtüp tesbih paýlaýar. Yani ey ahunaga, sen beýleki ahunlardan näme ütgeşip, näme tesbih üfleýän, näme üçin gözüňe sürýän? Sen gözüňe sürleni bilen ol mübarek bolýarmy? Ya sen üfleýäniň bilen sen demiň ütgeşipmi? Özüňe näme şoň ýalyk teberrük beýleki ahunlardan ütgeşik adam hasaplaýanmy? Bu näme ýörelgesi? Awam adam aýanyňa barýa düşünenok bu zatlar, bilenok dogry zatmy kadiýa. Ýa-da bolmasa baranlar sypalap, döşünden sypalap, ýangagyndan sypalap, çekkesinden sypalap, gen hereketler edýär. Bu türkmençiligimizde ýokdur bir erkek ýangagyny sypalap durmagy, döşüni sypalap durmagy. Bu zatlara türkmençiligimizde de halanýan zatlar däldir. Bu näme hereketler bolýar? Barýan adamyň elbetde habary ýok. Ahun adam şeý diýip dursa dogry kadiýa-da. Öllüleri dilep ber diýsen bolýar diýär. Aýna plan babajan, plan nämejan, sen bize Allahdan dilep ber diýip öllüleri ýüzlenseň bolýar diýär. Tawassul meseleni ýalňyş düşündirýär. Pir sırap insanlar öz şahsiýetine çagyrýar. Hususan hem sellesini ulaldyny bäri şul kişiniň öňküligi ýok.
O sellet kiçiräk wagt we bir näme ýene ýaxşy. Jemaatçyň öňüne geçip bir fazilatdan, amallan zatdan gurlaya, ýöne şu selle ulanan bäri şol adamyň öňküligi ýok. Pir sırap başlady. İnsanlar öz şahsiýetine çagyrýar, özüne gol berdirýär. Indi zenanlar hem ziyaretine barıp başlapdyr. Zenanlara tarap mata uzadyp goýan bolup, bir uju öz eline, bir uju ol zenanyň eline. Bu näme diýmek? Bu näme etdiňiz bolýar? Awam adama düşünen ok, ahun adam, alim adam diýip öz ýanyň şo gözlen seredip barýar. Üstesine oňlan suraty düşüp, video düşüp, näme mahram zenanlyň halal mı bu zatlar diýinne. Şu diýen we edýän işleri musulman doganlar şol adamyň haky batyl bulaşdyrýanlygynyň alamatydyr. Käbirleri ol barada pikir edişýäli ullokan alim däldir bu adam. Wagızçydyr. Odan gurlar, wagız eder, agladyr, güllürer, emma alim däldir. Çünki alim adam, hakyka alim adam bilen ýanky sanat geçen zatlarymyz etmeýär. Bu hil zatlara meşgul bolmaýar. Bu kişi musulman doganlar bidgatçy soplardan, tarikatçylardan bolan üçin din adından ýalňyş zatlary ýaýradýan üçin bidgatçy diýäs we dinlemeli däl diýäs. Allah Taala oňa hidaýet etsin, öz ýalňyşlaryny görüp, düşünüp, ol ýalňyşlardan el çekmek nesip etsin. Käbir kişiler, musulman doganlar bu gepleri eşitip gen görmegi mümkin. Çünki käbir kişiler bu kişiyi gözünde beter ulaldyp ýörler. Ullokan öwliýa, ullokan alim, hatda cenneti adam diýip ýörenler bar. Şoň elini tutsa, şoňa üfledik gaýsa bir ütgeşik bir zat bolýam ka diýip inanyp ýören insanlar bar. Ünsörün musulman doganlar bir kişi din adından ýalňyş zatlar öňe sürýän bolsa, musulmanlar allanmaz ýaly ol ýalňyşy açyklamalylar. Ol ýalňyşy dogry diýip öwredýän kişi kim bolsa bolsun, ady näme bolsa bolsun tapawudy ýokdur. Biz musulman doganlar kişiniň şahsiýeti bilen işimiz ýok. Niýeti bilen asla işimiz ýok. Ýa-da şahsiýetini garalamak, ýigrendirmek däl. Emma ýalňyş sözi we ýalňyş hereketi delili bilen açyklap ýalňyşy inkar etmeliler. Halasalaram, halamasalaram, ýalňyş görenmizden soňra ýalňyşa ýalňyş diýmeliler. Ajam bolsa hakykat ýaxşydyr. Allah we Peýgamber adyndan, din we şeriat adyndan gurulayan kişiler, halka din öwredýän kişiler, Kur'an we sünnetden delil esasynda din öwretmeliler. Ýöne mışmış bilen o diýipdir, bu diýipdir, diýişinde görüpdir, diýipdirmişde, görüpdirmişde, plan pir diýipdirmiş. Bu hili bolmaýan musulman doganlar. Kur'an we sünnetden delil esasynda din öwretmeliler. Allah Taala bize Peýgamberimiziň sünnetine wara amal edip, Peýgamberimiziň sallallahu aleyhi we sellemiň we selef-i salihiniň ýolunda bolmaga tawfik bersin. İnşallah mundan soňky derslerimizde bu adamyň delilsiz gururumlaryny ýeke-ýeke açyklap geçeriz. Alhamdulillahi rabbil alamin.